Salowmalikim. Aleýkim essalam. Hormatly Balkanlylar Marydan bir halta salam getirdik. Yüz ýaşyňa sowgat getirdim pyhy, Ýazan goşgularyň bary hökümli. Özüňem original, adyňam şeýle, Pyhy bilen iki y ýogyn çekimli. 85 ýyl ganyň gezdi damarda, Satira guşagyň bardy kemerde. Azat ýüzdüň satirada ýumarda goşgularyň gurşun kibi ýükümli. Burnuň iki paýdy uzynly kaddyň, ýumarly gülkiňi satira gatdyň, teýenede wyşşy pilotaž etdiň, ýasan ýumarlaryň jana ýakymly. Nogsan gözel goşgy ile dessine, Aldyň ýumor pressiniň astyna, Ogry-jümri býurokratlaň üstüne, Satira tokmagyň ýaman tohumly. Yüz ýaşardyň aramyzda bolaňda, Bütin märekäni gülkä salaňda, Begenjiňden tirsegme galaňda, Halk şahyry ady saňa dakyldy. Köpleriň islegi köl bor diýmişler. Halk haýyşyn beýiklere ýaýmyşlar. Satirany, gir, terezä goýmuşlar, Döwrüň şahyryndan agyr çekimli. Nogsansyz jemgyýet dünýä gelenok. Ähli zatlar çin-çinarýom bolanok. Seň ýaly är, ýüz ýylanam gelenok, diňe men bar, satiram bar çakymly. Aşyk özüňe bar söýýän. Ediber reklama ediber şuny. Hawa şu ýaly moment geldi. Dogry habar berseň seniň halyňdan ot çykýardy satiraly nalyňdan. Aman Sary aýdar. Ýok, Sary Aman aýdar şägirt halyndan. Seniň çeken ýüküň bile ýükümli, dogry bassam Mary size Mary ilinden wazdoşnyý podseluý şeýle pakymly. Begzada, Begzada aýdýar Aman Nyýazyň sen men şägirdim bolup dursuň aýallara bir iki topbajyk goşgy ýazsaň özi gysga bolsun diýýär rubagy görnüşinde. Menem aýtdym. Şo wagtam dille baş ederin diýdim ony. Beýle döwür döwür boljak ekeni, dört aýal alsaň bolýar diýip türkmende nakyl barda, men aýtdym. Beýle döwür beýle döwür döwür boljak ekeni. Aý, ýalňyş. Ýekeje minut. Men bilemok a. Seň üçin. Ýekeje minut. Men tolgunýan-da, şo taýdan haşlap gitdim-de. Beýle, hawa. Beýle döwür, döwür döwre meňzeş bolmaz ekeni. Aý, bolmaz. Aý, menem şony eşidip bol bol diýdim. Ýok, ýok, bolar, bolar, bolar. Döwür şol ýaňky soňky başlanyň dogry bilen. Başlan adamlar köp adam meni eýläp otyryn bolýar-a. Beýle döwür döwür geljek ekeni. Ibeläp ärini aljak ekeni. Tutuş aýal agyr gelýä erkege bilinden aşagam boljak ekeni. Igenýän ýeri erek däl güýmenýän ýeri bolar. Köp sag. Sary aga bir gutlag içjekmi? Sag boluň.